Türkmenistan'ın yaralı güýçleriniň şahsy düdümi imit ýetmezçiligi, harbyly waslaryň ýetmezçiligi ýaly üçünçülük meseleleri bilen ýüzbeýdi bolýarlar. Ýaş eskerler çagyryş boýunça harby gullugy tamamlanan raýatlaryň könüli waslaryny gemeli bolýarlar. Täzel waslar möhüm seneleri bayramçylyk günlerine niýetlenip harby ambarlarda saklanýar. Şu günler Türkmenistanyň raýatlary harby gulluga çagyrmagyň hemde gulluk möhletini tamamlanan raýatlary harby gullukdan boşatmagyň ýazky möhsümi dowam edýär. Ýurdun harby edaralarynyň üçünçülük şertlerinden habarly çeşmeler harby bölümlerde imit ýetmezçiligi we harby was ýetmezçiligi ýaly problemalaryň dowam edýändigini aýdýarlar. Çagyryş boýunça harby gullugy tamamlaýan eskerler serkerdelerin tapsyrygy bilen howsarlaryny jaň edip özlerine raýat iskleriniň iýerilmegini haýsy edýärler. Olaryň köni uniformalary harby bölümlerdäki ammarlary tapsyrylýar. Sondan soňra olaryň harby bölümleri terk etmegine ruhsat berilýär. Köni harby waslar ýaş eskerlere paýlanyp berilýär. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Datyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Ol harby gullugyň ilkinji gününde ýaş eskerlere paýlanyp berilen täzel waslaryň möhüm seneleri, şol sanda harby kasam kabul ediş gününe, bayramçylyklara ýa-da barlyk günlerine niýetlenip harby ambarlarda saklanylýanyny aýdýar. Ýaş eskerler özlerini paýlanyp berilýän täze harby waslary harby kasamda, bayramçylyk günlerinde ýa-da Gorunyk ministrliginden iberilýän barlykçylaryň harby bölümlerde barlyk geçirýän günlerinde geýip bilýärler. Bayramçylykdan ýa-da barlygdan soňra täze waslar ýaş eskerlerden ýygnanyp alynýar. Diýip Datyk radiosynyň habarçysy Çeşmeň sözlerini çitirleýär. Bu aralykda ýerli finçler ýurdun harby puwdagyny dowam edýän problemlary, şol sany üçünçülük we terbiýeçilik meseleleri boýunça alada beýan edýärler. Finçlere görä Türkmenistanyň yaraly güýçleriniň şahsy düdümi ençeme ýyllardan bäri dowam edýän kronik häsiýetli problemlardan ýetir çekýär. Hökmany harby gulluk borcunyň ýerine ýetirilýän döwürlerini 2 ýylyň dowamyny käbir eskerler harby bölümlerde giň ýaýran agylygyň we kemsitmeleriň pidasy bolýarlar. Hususan da ejid, saglyk ýagdaýy pes raýatlar harby gulluk döwründe fiziki we ruhy basışlara tezewar bolýarlar. Sütüm görkezülen eserler hemisilik ruhy şike salyp durmuşyň geljekki tapgyrlarynda da kynçylyklary başdan geçirýärler. Diýip ýerli finç aýdýar. Iran tarasyna harby gulluk döwrüne ruhy şike salan raýatlaryň maşgala durmuşyna zorlugy ýüzürýän halatlary ýüze çykýar. Hökmany harby borçluk döwrüne ruhy basışlara duçar bolan raýatlar raýat durmuşyna uýgunlaşmakda hem kynçylyk çekýärler diýip finçler aýdýar. Datyk radiosynyň habarçysy ýyllar boýy ýurdun harby puwdagyna nowsanlyklar, şol sanda yaramaz üçünçülük şertleri, imit ýetmezçiligi, harby gullukda hukuk kemsitmeleri barada ýygyderlik habar berip gelýärler. Redaksiýa Türkmenistanyň yaraly güýçleriniň şahsy düdüminiň yaramaz üçünçülük şertleri barada degişli harby edaralardan tesbir alyp bilmeýär.